Arman titreye yer diyeni. Gittik. Titreye yapayım ulan geldi. Sen yanımda baytağı devretsen burada var. Titreye I'm so hot, fashion killer. Tanışanlaşak ben fashion dealer. Neredim o ken, karşı niye? Rahat verdiği içi yırtıp geliyor. Yönü değil ama yok. Sen yaptın durumu yok. Tanımam kalto. Fişanımı durma. Klip dinamично düşüp dura. Yani men как-то так, что ayda 41 sekundda что meni şovrlakaça sakladı, что реально свитина günümeli çymgysy. Dinamikasy gowy bolmagy bilen ýene bolýa klipdeni şonsy bilen aljak bolupdyr. Men ýa bu klipa düşündim, что ýene wada şovrlakaça. Men bilem 41 sekund, aýdymyň özü 3 minut da opşym aýdanyna. Ýene dalşy gitdik. Kim şu vakti röpke Havardar ol böksem Titreye yapayım ulan geldi. Sen yanımda baytağı devretsen burada var. Titreye Sade kim ýasana matematika ýene ýekeje bir ýeri var, ýene bir ýerine zady diýen çoto bilemok bir hilek şu adam bit duýar bilýärmi? Bu işin bit duýanna şu şu taýda bilýärmi nälik diýsem kama harizma berýär birazajyk aýdyma ýene şu taýda men armanjan saňa ýüzünjek şu edil o tarapdan seredimde ýene azajyk jan ýetenok. Ýene biraz jan mer aýdymyň zadyny şu men bilemok bir hilek bir da saklaýan ýalyk sen şeýle duýýan şu özüňi beresin gelýär kakdy tak sadyň içine la ýöne bir da sen saklaýan ýalyk hereket edýän. Bir tembrinde bir golusyňda şolar ýalyk bir hilek näle amandraj bolýar adamda bilýän edi şonu duýýan. Ýöne ýene bir zadyny aýdyp geçesim gelýär. Mädin kopda ýalyk da tembr gowy men oňa sözüm ýok mädin kini ýadym gowy ýöne. Bir azajyk ütkötmeli. Maslahat. Yok varlıktan havarlı Diyeceden yetken çekten adı Berber bir ülke bar tarafı Beylik balık ellerini sarama Ya. Yetenek. Eyyam yarından geçti klip yetenek. Armanjan bilemek kim yazdı klibi. Yönü yetenek. Bolya dinamika bilen zat bilen gowja zat bilen alypsan aslında da samym jeli bulaýdym klubna aýdym ikinjilik bilen şolar ýa harizmada düşürlen şol klubyň içinde yönü slishkom много кадров там. Вот men şu tarafını diyecek bolýar. Slishkom много. Birazajyk men diyecek maşinna eden kadrlar bolan bolsa ýa bir diýeli mysal üçin baglyk däl näme şu boşluk ýer bolýar. Akşam maşinlaň farlaryny ýakyp sadylýar. Bu şu kadrdan alsaň bolupdyr. Şu taýda tam soýnap turuplar. Şol edilmänler bilemok moştoň neden soň ýöne ýam ýary klibin geçdi-de oglular men çokda garaşamak. Bir garaşyp durmuşda gelenok. Şu siziň şu aýdymyň ýeminde bermeli. Aýdym gowja. Ýöne ýan gaýdyşym ýalyk armanjan birazjyk polny berjek bol. Bir şu içiňdäki duhun wadyň bolýar, özüň nälik diýsem gönümel aýo şeytanyň bolýar, şonu çykar gönümel aýdym şonuissepdi. Sen hem diýsen bolýar Ýelkenle gynyn dolýan ýeke özüm tansyna ýandy köýdäli gözüm Gelip bilemok özüme Nämesin ýene taksledim Kim şu wagtda röpke Havardar ol böksem Titreye yapayım ulan geldi. Sen yanımda baytağı devretsen burada var. Titreye Armanjan haýşy diýen görmäň kulatka görmäň gaýrat etme. Aýraýyň o kulatkany no şolar ýa rapperski bilýän şolar ýa hip hop şolar ýa wagtlar eden aýşy diýen o kulatkany aýraýyň oglary bir ütköşük bir bilýänmi bir la живопись bilýänmi şo şo gerek aýryň kulatkany
Ya dalşa gittik. Sağ ol yana. Tak, inni absurdayna şu klibin qılay. Men ýerine ýalňyş aýdýana ene şo diýişim ýalak, şo bir lokatsiyada düşüpdiň oglala. Bir lokatsiya men içim gysy, men öz tarapymdan aýdýana şo rejissor gözden aýdy seredemde men realny içine içim gysy. Men oňa ýok diýjekler, ýöne aýdym gowy, aýdym tembr, no, golos goýlanyny vadlerini men näle tembr bolýar, bu işine sada kim goýýan, kim goýpsaň söz ýazýanda. Men diýjek bolanam şonu ýyňyl gowy, ýöne ýa Armanjan sen aýdanmakda bir küçerde bilýän bir hilek. İçimiň şo bilýän özüniň ýylan şey turýar seniň zadyň alay bilýän we tembriňe şo edişiňe aýdym-aýdyşyňa turýar şol ýa bir ýerde alyp bir hilek hyşdaýa diýär şo jany bermediň. Reski ýylany men matrikasiýa diýär düşündiňmi? Şo tarapyndan ýani. Ikinji ýalňyşyň bol, üçünji ýalňyş ukladka. Haýş edýän şular ýa dinamik, şular ýa alaqowja, şular ýa zatda, şu atmosferede ukladka etmän ýal bar, ýani kepkajyk tapaw, ýok razyk bir oversize tarapyndan geýinsen tapaw, ýok o kostyuma olan bolýar, men oňa ýok diýjekkä, gowy, o imne mutaýynda edipsiň sen. Ýöne düşündiňmi, kartina ýeten o. Can yo. Mesela şu oversize geyip maşinler 5 saatdan maşinler ýagdaýyň bar Armanjan. Geydi goýdun zat edip eýýän bilýän işte gyzara ýatlar topladyň zatlaryna ýakdyň orta arada bir oçaq aşkyrada ýanyp duran bilýänmi? Şo skameykaçyk zat goýuşdyryň bir şey ýygnanýan bilýän. Eýjek şo taýdym düşdüm ikinji kadryny. Bilýän agşam bolýar, onu da agşam etmeli onu bir aý çykyp duranmak tapaw, ýok şolar ýa tapaw, aýam gerekkä umumyň aýdanyna kartina azyp edýärsiň şeklinde. Karaçym Armanjan işin üstüne, işin uğruna nesip bolsa birazcık hafı canlı klip men senden garaşan. Men garaşan senden şolara canlı klip. Sen hem şunu senne aydymyň zady, ba özüm seni bir kaydymyň da men ünsürdim şo prepevnimna çayqaýam. O mädin kamenge, mäd troýdyp bördüm, bir aydymyň bilýärmi? Ene şonunda, imuningda. Men sözüm ýok şu. Men aydymçydan aýdyşyna men umumyň sözüm ýok hiç tininkada. Ýöne klipde da görýän, şular ýago aýdymy, вот motion lokatsiyada klipler düşürsen daja ne tolko türk möllümizin dinlemesi, daşary ýurda şoňsy bilen çykýasbys. Şoňsy bilen lokatsiya, kinoşy kartina, şo motion ýagdaýyna berin innekide. Haýş edýän sizden. Işiňiz uğruna emala sawolum. Mena şu kliba altı bal berýän. Men kanalymda. Hemen sağ olun. İşinizin Arman innekide 9 aljak bol. Haça bu 9. Şonu da ýaly. Vallahi gitti.